döwletgeli şeýle ajaýyp wakalary kamerasy bilen gören insan hökmünde bugün Japonyanyň paýtagty Tokyo şäherine biz öldürüjülük töpermez bilen Thank you. So beautiful. I like your country. bu boýsaçly sözleri Japonyada işitmek bir aýratyla tolgundurdy. Goýmak malawadyň dünýäniň çapkynjyny belirten ýagnasyn. Elbetde olaryň güler ýüzlüligi, mehr mülakatlygy, fiýahatçylary, bu ýere gelen mihmanlary aýraty tolgundurýar. Hem bu halka bolan hormatyny artdyrýar. Aşgabat. Sağ olun.